Esselamu Aleyküm aziz ildeşler. Esselamu Aleyküm aydım. Aleykümselam Kemine, selam vatandaşlar. İldeşler bugün Hazine ve Maliye Komiteti düğün döredilerini ilan ettik. Bunun hem yine bugün devletin gücülüğüne hem düşündürmekçi hem käbir bildirişler vermekçi. Yani käbir katlakları esasen aydın ikimiz. Son yine bu hazine bilen nämeler ediyesi yani Täze Türkmenistan behbitli yurdun içine girişimiz, yerleşişimiz, beyleki guramaçılıklı cenayetçi toparın gidişi, şu zatların köpüsü hazinedir nemesi, sütün, esas sütün hazinedir. Yani hazine diyen de şunu zat aydayın yani giyinçlerini düşündürecekler. Onu esasın emeğini aydını tavşırmakçı bu tayda. Hazine yine e, merkezi neme yadrodur hem meza şonun daşında aylanyandır. Şonun üçün hem esası devletin nemesinde kuruluşundaki esası güç. Hem kuruluşunda hem bar olmağındaki, devamlılığındaki güç hazinedir. Ne? Şonun yal bir ağır bir tema. Köp adam belki neme kıyınlık bilen düşünür. Yani bu tayda esası düşünmeli neme gatlaklar var. Şolara yani onların üstüne düşen borçlar sebeple yüzlenmekçi olyas bu tayda. Hem düşündürmekçi olyas. Gerek hazine olsun gerek o sizin borçlarınız neme. Yani siz olmasanız başka biriler bolup bilerim yerimize diyen yal soru olur nemedip. Sorap cevaplap o temanı var. Giyinişleyin neme açığa çıkarmakçı olyas. Aydın sen nemedip başlasan. E, Vatandaşlar birinci ben hazine näme başlayın. Şu hazine demek näme demek. Aslında hazinenin doğulu düşündürülüşüne açık nämede düşündürüp olan hazine dine bir yankı binadan ibaret bir zat değildir. Hatta mülkten ibaret bir zatım değildir. Şol bir vatın özünde hazine binasan bolup biler, işen bolup biler, yankı işletmesen bolup biler. Hazinanın mülken bolup bilye, hazinen soňa düşünce manysında da bir beýleki tarapdan hazinan dürlü manyda düşündürülüşleri vardır. Ýöne şu zada aýdyp biljek, hazina diýlende hiçbir döwlet hazinasız bolup bilmeýär. İslendik guruluşy bolsun, hazinasy ýok bolsa şoňa döwlet diýip aýdyp bolmaýar, adlandyryp bolmaýar şoňa döwlet diýip. Onu ine tarihi sereden wagtymyz şol hazinalaryň döremeği bilen döwletler dörendir aslında. İslendik döwletler hem şol hazinanyň döremeği bilen döreýär. Ve ine demokratiya ýene siyasat beýlekler saýlaw diýdi. Ondan mysal üçin näle imperiyalar bardy. İslendik guruluşlar, döwletlerden guruluşlar, ýa-ni imperiyalar ýa-da karolyň dolandyrýan bir jemgyýet diýeli. Şoň ýaly ýerlerde mysal üçin karolyň güýji nämeden ibarat? Göne hazineden ibaratdyr watandaşlar. Hazinanyň eýesi kim bolsa şo göne iň güýçli adam bolýar. Avtomatiski ýöne onu hiç kim hiç ýagdaýda dile getiren ok, ýani men hazinanyň güýjini düşündirjek bolýandar we hazinasız hiç zat edip bolýan däldir. Jemgyýet bilen iş alşan wagtynda. Beýlekleriň hemmesi şoňa hyzmat edýändir. Siýasatçyň hazina hyzmat edýände şu günde nähili bolmagyny aýtýan. Siýasatçyň hazina hyzmat edýär, bilim dünýäsi hem hazina hyzmat edýändir. Hemme adam şol hazina hyzmat edýär. Ve hazina diýilende on özünün ayrı etmeli işi vardır hazinanın. Mysal üçin aýdaly haýsy döwletiň hazinasy bolsa, şol hazinanyň iň esasy işleriniň biri şol döwletiň dowamlylygyny goramak. Yani 50 yıl sonra, 100 yıl sonra şonu üpçin etmektir. Hazinanın asıl maksadı şol. Şol maksadını etmek için bir topar yankı özünün taktikaları vardır, politikası vardır, dürlü oları ütkayıp bilyendir. Yöne yankı maksat hiç kaçan ütkeyen değildir. Şimdi biz şu gün köyünde hazinan ne için döretmek kararı alındı Milli Halas Ediş Komitetinde. O kararın almanın sebebi birinciden aynen bizde vatandaşlardan gelen yankı kanat pulları var. Ondan sonra iş adamlarından gelen pullar var.
şolary biz ulanyp bilemiz ok. Näme üçin ulanyp bilemiz ok? Kimin pikiri bilen ulanjak bolan, ýa kimine aýdan bilen ulansaň ýalňyş bolar, ýa-da başga biriniň aýdan bilen, ýa-da şu hazyna jogapkärli şu adamlar var. Olar düşünjesi bilen ulanmanda da ýalňyş boljak da şu zat. Bir obyektivne karar alma probleması olanlığı için biz şonu gurulma görünüşünde birinci hovuz döredilse deyip nämetdik. Ýöne hovuzam olu işleri edip bilecekler. Yani gelen pulu näli ulanmalı, näli tırşıtlamalı. Yani şu pul bilen nähili işleşmelidigine birinin pikirine koyup bolmaya ya da birinin insafına diýeň inanyp bolmaya o zady. Sebäbi köpçülikden gelýän pul. Birinin pulu däl ol. Şoň üçin ine şol pullary dogry ulanmak üçin ine şu günden aslında elbetde aýdyp bilersiňiz, ýurdun başynda durup hazyna döretmek näme geregi bar diýip birinjiden biz öňe maýdanda biz daşyndan döwleti gurup içine soň girmeli dolu taýýar şekilde ýurda giren wagtyň şo taýdaky sistemany üýtgedip bolýar. Hiç satsyz barsaň şu sistemany izin alyp gitmeli bolýar. Şoň üçin birä şol birem ýanky pullary dogry ulanmak ve erti bardy geldi biri çıkıp da ine şoňaly pullar nirde näme etdiň diýip soran wagty hazyna gönüş olara jogap berip biler ýaly. Hemme edilýän ýanky girýän pullar, çykýan pullar nire çykýan, näde çykýan, o zatlaryň hemmesi registrasiýa ediljekdir hazynada. Ve ertirki gün sorulan ýagdaýynda da şonu görkezip biler ýaly. Aslında soramaňyza da gerek ýok. Biz ol hazynany ýalňyşmasam kemine onu göne nämede beriljekdir statistikasy. Nämelen bolýandygyny ýa-da pullaryň näle işleýändigi, näçe pul girýän, näçe çykýan, nire çykýan, o zatlaryň hemmesiniň statistikasy ýalňyşmasam beriljek hazynada. Onam hazynanyň işletmesi has näme biler, gowy biler bizden. Ine şoň üçin vatandaşlar soňam ýene bir zat var, kömek pullar boldy arada, şol karantin başlan wagtlary koronawirusyň başlamajynda ve şoň soňunda görensiňiz bir topar problemi olandyr. Ine ynam meselesi. Nädip ynanmaly bir adama, hiç kime de ynanyp bolanok. Şoň üçin bärde hazyna bolan ýagdaýynda ýa-da kömek meselesinde de hiç bir problema çykartman, islendik kömegi edip biljek bir guruluşdur aslında hazyna şu günkü ýagdaýymyzda. Ine şol zatlar üçin ine daşynda döredilmeginiň we ol işler elbetde Türkmenistanyň içine giren soň has başga hili öýüşgüne geçecektir. Sebäbi o taýda ýem etmeli işler hem başga bolýar we ýa-ni jemgyýete meýem daşyndaky ýaly däl, içinde has köp bolar ýa-da problemasam has köp bolup biler içinde. Şoň üçin ine kemine şoň ýalyrak, ýa-ni näme üçin döredilýär hazyna daşynda diýende ine şoň ýaly aýdyp biljekmen. Kemine men sesim gelýärmi? Ha, gelýär şu wagta. Sesin gittim ýa-da. Gelýärmi şu wagt sesim? Awa, gelýär şu wagta. Indi men näme aýdaýyn düýün vatandaşlar ýalňyşmasam Halkyň Sesi kanalında ılan edilendir hazyna ve şu edilmeli işleri vardır. Ine iň esasy ine Türkmenistanda biz aýtjak döwlet ýok diýärse ýok, o aslında mälim göze görünüp duran zat. Hiç hili ýanky onu elbetde hazyna düşünýän adam bolsaňa göne aýdyp bolýar, döwlet ýok. Hazyna bolma näde döwlet bolup bilýär ýa-da hazynany biri ele geçirse sen alajyň ýok. Hiç kimem alajy ýok. Sen şoňa boyun egeýmeli. Hukmany suratda. Sebäbi oň elinde hazyna var. Ýa-da hazynaň güýjüni şol ulanýar. Ine şoň ýaly düşündirip aýdaýyn. Aslında diktator sistemalaryň hemmesi, diktatura sistemalaryň hemmesinde de hazyna bir adamın ýa-da bir toparyň elinde bolýar ve şoň güýji diktatorun üstünden halka näme edilen üçin, ulanılan üçin hemme pikir edýär diktatorda. Aslında o güýç hazynanyň güýjüdür. Şol baýlyklaryň güýjüdür. Sebäbi biz bilýärse hemme adamam ýa-ni pulun belli bir derejede goly bolýanda pul üçin işleýärler. Sen bolem Orta Aziýaly ýurtlarda adama pul versen, şol pulu şol iş etdiýsen ol edýän işiniň nämedigini soranyp beriljek pulun
nämesini soraýar. Şoňa göre de işleýär, näme iş bolsa bolsun tapawdy ýok. Indi hazinada en esas sizin ünsüňizi çekjek yerim hazinan eýesi, ýeketek eýesi we şüphesiz şertsiz halkdyr. Indi o zat näle bolýar? Bizine sapara köp aýdyk geçede ýanky yer reformasy barada yer näle bolmaly? Ine mülk diýen zat aslında ine şo mülk bolan ýagdaýynda hazinan gorawydyr. Şol bir wagtyň özünde de mülk hazinany goraýar. Hazina da mülkün eýesini goraýar. Ve diňe şo ýagdaýda sen hazinany gorap bilýän. Nämeden goraýan? Bir adam ýa-da bir topar ele geçirmesin diýip goraýan hazinany. Başka hile sen onu gorap bilen ol saldat bilen ya da polisiýa bilen hazina goralyan däldir. Yine bir sapar aýtýan hazina bir bina däldir. Şol bir wagtyň özünde de düşünjede de bolýar ol hazina diýen zat. Sen ol binany belki saldat bilen gorarsyň. Ýöne düşünjäni näde gorajak? Hazina düşünjesini näde gorajak? Onuň hem gorawy ýanky mülk meselesidir. Ve beýleki nämelerde de mysal üçin hususiýetçilik ýanky islendik bir iş yerin olsun. Yine men iş adamlarına misal aýdaýynda şu gün Türkmenistanda edilýän işlerin hiçbirinin garantisi yoktur. Yani iş dünyası göz öňüne getirip bilýäňizmi? Hiç ýyly garantisi yok. İslendik birinin işini ertir elinden aldyryp bilýärler. Onu görüp gelýär. 30 ýyldan bäri işler elinden alınýar. Hiç ýyly ýanky kanuna garşy ýa-da oňaly bir halkyň ýanky neslin bir saglygyna ýa-da yaşayışına ziyan verecek bir iş olmasa da çoňaly iş yerleri näme etýärler göni elinden alıp bilýärler. Näme üçin elinden alıp bilýärler? Sebäbi on hususiýetçilik diýär şoň adam. Ýöne hususiýetçilik gorayan zat näme? Hiç zat. Hiç zat şonu goran o. Sebäbi hazina ýok. Hazina bolsa hazina şonu goraýar. Ol hazina diýen zadyň seniň siýasatçyň, beýlekiň hemmesem şoň eline seretdi aslında bolmalysy şoň ýaly. Ve iş dünyasını hazina gorap bilen yerinde iş edip bolýandyr, başka yerlerde iş etmek mümkin däldir. Yine misal üçin köp iş adamlar ya da pulu var adamlar Amerika bilýär, näme diýerler? Amerikada iş edip bolýar, Amerikada hemme zat ansatlaşdyrylandyr diýerler. Olam näme diýmek? Amerikan hazinasynyň güýji diýmekdir aslında. Şol sana Amerikan territoriýasynda iş etseň diýe, men sana garanti berýän diýe, şo işiň goramak üçin eýem iş etmäne gelen adam o taýda diňe öndürjek önümüne näme edip bilse, yani öndürjek önümünden sorumlu. Beýleki gorawydyr kanun taraplaryny eýem hazina çözýär. Onu hazinaň özü gönü çözen ok. Elinde bir topar ýanky instrumentleri bar, onu ulanyp biljek, şonu ýola goýmak üçin. Indi bärde sonra ýüze çykýar. Näme üçin hazina şo mülki goraýar? Näme üçin hazina hususiýetçilik goraýar? Sebäbi hazina şo taýdan salyk toplaýandyr watandaşlar. Hazina salgyty, hazinan güýji aslında şu hazinan territoriýasyndaky, ýene Türkmenistanyň hazinasy diýende ol Türkmenistanyň tutuş içindäki ýeri, suwy, topragy, ýanky baýlygy, neft, gaz hemmesi şol hazinadyr aslında. Ine şo ýerde, şol territoriýada sen işleseň diýe hazina aýtdy, ine men territoriýam işleseň, men sana diýe dolu garanti berýän diýe hiç kim ýanyna gelip bilmez. Siýasatçysy, beýlekisi, polisiýa hiç kim ýanyna gelip bilmeýär diýe. Ýöne sen emine şoň ýaly salgytyň bar diýe, salgyt töleýän diýe. Sen hazina salgyt töleýän, watandaşa salgyt diýse de o pikir etmeň erwet zatdyr diýip, o salgyty hazina alýar. Hazina şo salgyt bilen izyna ýanky özüne siňdirýär aslında. Özü diýmegem, ýene Türkmenistan hazinasy mysal üçin Türkmenistana siňdirýär şonu. Ýöne kişilere siňdirýän däldir, bir adama berýän däldir hazina hiç gaçan. Eger hazina haýsam bolsa bir adam öňde tutýan bolsa beýleki adamdan, ol eýem hazina däldir, ol başga bir guruluşdur. Hazina nämedir? Ýol gurur. Hazina sen alt ýapyňa baryp berer. Hazina sana beýleki ýanky öz yeriniň, territoriýasynyň gymmatlygyny arttyrmak üçin investisiýa eder şo taýda. Şoň netijesinde de hazina ýene de salgytyny arttyrýar. Ine mülkiýetden mysal aýdaýyn, Türkmenistanda Aýdaly Balkan vilayetinde sizin bir yeriniz var, jaý saldyňyz hawa ýöne jaý saldyňyz bahasy var 100 manat diýeli şo ýeriň. Näme üçin 100 manat? Sebäbi o taýda ýol ýok, internet ýok, ýanky elektrigi, suwy, kanalizasiýa şo zatlar ýok bolan üçin bahasy 100 manat. Ýöne şo 100 manatlyk yer mülk bolsa da şola bereseň mülküň birem hazinaň elindäki zatdyr.
Yöne hazine şo yeri sana ınanandır, sana verendir. Şol senkidir, hem işeliktir özem senki. Eğer satacak ýagdaýynda da yine hazineň üstüyle satyp bilýän, hazineň üstü diýse hazine gitmek gerek değil, sen eline şoň dokument berilýär, başga birine satacak bolsaň, yine sattım diýip ýagny notarius etdi o işleri. Yöne yine şo hazinedadır belli bir meçberde. Indi şu 100 manatlık yeri hazine bahasyny 1000 manada çıkarıp bilýär, çıkarıp bilýär, nädip çıkarıp bilýär? Ýa-da gelen salgıtlardan ýolmy gurýar, kanalizasyasy barýar, ýanynda mysal üçin bazar gurýar, aeroport gurýar, ine şu zatlary etmek bilen sen ýa-da 100 manatlyk ýeriň mülkün, 100 manatlyk mülkün 1000 manada çıkyp bilýär. Ine ýöne köýzat. Netije näme bolýar? Netije hazinanyň balansynda 100 manat görünýän bolsa, hazina ýa-da gelen salgıtlary izyna ýene özüne investisiýa etmek bilen balansdaky 100 manat näme boldy? 1000 manat boldy. Yani men şu at gysgaça we ýöne köýje formada aýtýan, ol elbetde dürlü nämelerde, öýüşkünlerde bolup biler. Ýöne ine şoň netijesinde hazina hem mülkü yani goraya diýdik, mülkün eýesini goraya diýdik. Şol eýesiniň elindäki mülküniň bahasyny artdyrýar, şol we özüniň hem gymmatlygyny artdyrýar. Özüniň hem güýjüni artdyrýar. Ine şol zatlaryň netijesinde. Indi hazineni şu günkü gün ersir diýen Türkmenistana giden ýagdaýynda bizim birinji nowatda aslında hazina edýän teklifimiz iş dünyası vardır Türkmenistanda. Ýok edilen iş dünyası diýin. Ine şu iş dünýäsyny dikeltmek. Sebebi birinciden hazine salgıt toplama kimden toplap bilýär salgıt? Ol aýlykçydan gelýän salgıt vatandaşlar hazine üçin gaty azdır. Ýa-da döwletiň budjetine ýetmän biler. Sebebi olardan gelýän aýlyk bilen ýa-da olardan aýlykçylardan gelýän salgytyň toplamak bilen hazine hiç zat edip bilmeýär. Ýa-da kanalizasiýa da gurup bilmeýär, ýolam ýasap bilmeýär, hiç zat edip bilmeýär. Şoň üçin ona gerekli zat ýa-da iş dünýäsidir. Ve iş dünyasının goragydyr. Ine şu tarz siýasatçynam goýbermeli däl, beýleksinam goýbermeli däl. Sebäbi bazaryň öz kanunlary bar, bazaryň öz tertip düzgünü bar. Ine şu kanun, ine şu tertip düzgünlerle iş dünyasy işlemeli. Ve şoň üçin ine hazina biz aýtdyksa Türkmenistanda, täze Türkmenistan gurulan wagty birinciden edilmeli işler, öňkü öldürilen işleri dikeltmek. Onu dikeltmek üçin hazine komissiya gurar ýörüýte, barlanar. Ýa-da işi elinden alınan adamlar vardır ýa-da işini ýitiren adamlar şolara işini gaýtaryp berme mümkinçiligi bar bolsa gaýtaryp berer, bolmasa da şonu hökman suratda ýa-da kompensatsiýa edilmeli. Yani onu etmen, ine şol zatlary etmen hazine işe başlap bilmeýär. Ve Türkmenistanda şu günkü günde mülkü olan adam ýokdur. Hiç kim yok. İslendik bir adamın göz önüne getirip bilýäňizmi? Ýaşaýan öýüni alıp bilýärler. Elinden alıp bilýärler. Maşynyny alıp bilýärler. Hiç kim hiç zada jogap beren ok. Göni gelýärler, alýarlar. Näme diýmek? Ol hiç zadym ýok diýmek aslında. Yani biz öz zadymız däl Türkmenistanyň içinde. İslendik zadym, hatta elimizdäki telefonam alıp bilýärler. Hiç zadymız ýok. Oň bolmagynyň sebäbim yani hazine ele geçirilen ve islendik zadyny edip bilýär diýmek. Indi şol hazine ine özüni goramak üçin birinji nowatda mülkü döretmek üçin näme etdi? Türkmenistandaky ýeri, topragy hemme zady Türkmenistanyň ilatyna, Türkmenistanda doğulan yani Türkmenistanyň vatandaşlaryna mutuna paýlap berýändir. Onu nädip paýlaýar, nädip edilýär diýseňiz mene öňüňizde görersiňiz o zaman nädip edilýändigini, paýlanýandygyny. Ine men şu soraýallara da bir tarapdan hem düşünüp bilemok vatandaşlar sebäbi aslında şol topraklar, şol yerler halkynky, ýa-da senki, çagalanky, aklanky şoň ýaly gidýär. Şoňky başga hiç kimin kem däldir ol. Ine şol zadam hazine beräýmeli sana. Şonu bermese hazine olup bilmeýär. Yani gorap bilmeýär özüni hazina. Özüni goramak üçin bermeli şu zatlary. Özüne mutuna vermeli. Indi mutuna berýär, ondan soň sana yer düşdü, ýöne hazina şu zady edip bilýär. Berýär, ýöne izne satyn almak diýen nämesi bardyr.
yankı yeri satın alıyor. İstendik bir adamdan satın alıp bile elbette satacak adamam şona razı olmalı. Yani satmak istemeli şona. Berde näme döreye bir bazar döreye täze bazar. Bu işi etmek bilen hazine aslında birinciden özüne gorağı döretdiye, ikinciden mülkü döretdiye, mülk düşüncesini döretdiye, üçüncüden hem täze bir bazar döretdiye. Indi içinizde finansistler bar olsa täze bir bazar diýmek näme diýmek? Täze bazar diýmek täze ýani şota girip biljek pul diýmek. Ýani önümçilik diýmek şol bir wagtyň özünde de. Türkmenistan'da 30 yıldan beri söz atıyor ama kim yer alıp yer satıyor ya da yer bazarı var mı Türkmenistan'da? Emlak değil ya mı? Ya da gayrimenkul bazarı. Hava. Yine Türkmenistan'da yoktur şu zat. Yine şu adam hazine döredip bile ve hazine döredemeli şunu. Başka döredip bilecek adam yok. Onu Merkez Bank'ın, hükümetin, yerli hükümet, hakimlik o zatları döredip bilmeyse ve ona hakkı yok, gücü yok. Teri iştesi yok şu an etmek için. O aydın. Başka keminemen yadından çıkaran yerin bari olsa Senin de aydıp bereni bir umumlaştıracak olayın. Beylekli nemeler üçin. İldeşler aydın aydıya hazine o hemme zat diye İslam zatını satın alır ve Türkmenistan içindeki hemme zat şonun birinci şonunkudur. Ondan son hususa geçendir deyip aytacak bolýar. Yani misal üçün yine toprak var. Toprak paylanmalı diýdi, ýa-ni aydın sapara näçe wagtdan bäri aýdýar da ýyllardan bäri 30 ýyla ýakyn wagt bolberdi. Indi bu toprak hazine näme diýär? Aslında hazine değişli bu toprak. Hazine muğut berýär. Soň iýizine pul bilen satyn alýar sizden. Eger satjak diýseniz, pikir edin hazinanyň güýjüni görüp bilýäňizmi şu taýda. Ya da hazine meselem döre diýär, satyn alýar bir guramany. Ya da döre diýär, tawşyrýar. O ya döre diýär, ondan soň o satyn alyp o tawşyrýar. Şonuň ýalyk işleri edip bilýän hazine gaty güýçlüdür. Sebäbi biz bilmänligimiz üçin diňe bir nämäni görýäs-de, Gurban ulyny görenimiz üçin şo hemme zat şol mükän diýip pikir edip görler. Ýani onuň ýaly däldir. Soňam ýine bu taýda bir näme bar. Ýine hazine döre diýär, tawşyrýar diýip näme bardy. Ýine hazinanyň döredip o tawşyrjagy ýa-da döredip soň satyn alyp soň eýelerine satjagy nemeler gatykän entek ular giňişlerini düşündirer wagt geldikçe. Ýani şonuň eýeleri gerek hökmän suratda ýine misal üçin ýine hazine dörenden soň bunun ýanynda ýoldaşy bardyr Merkez Bank. O Merkez Bank bilen hazine ikisi bir zat däldir, gaty bir-birine uzak zatlardyr, ýöne bir-biri bilen ýoldaşdyrlar. Ýene bu Merkez Bank üçin Merkez Bank'ın eýeleri gerek. O bunu işletjekler gerek. Buna paýdarlar gerek esasen. Ýene pikir edin bir döwletde o Merkez Bank'ın eýesi o hazine bolsa o iş gaýdýandyr. Ýöne häzir şu Türkmenistanyň ýagdaýynda Merkez Bank ýoklugy üçin o hazine döretmeli bolýar. Ýene ýakyn wagtlarda ona näme der? Ulan ediler. Döredenden soň eýelerine tawşyryljak. Eýelerine tawşyryljak. Ine şu taýda hökmän suratda eýe çykyp almaly. Birinji nowatda ine türkmenler, Türkmenistanyň watandaşy bolan adamlar eýe çykmaly hökmän suratda. Eger eýe çykylmasa Merkez Bank'ın şunun ýaly bir nemesi ýokdur. Merkez Bank bir döwlete değişli bir aslında edara däldir. Hususy bir zatdyr. Ýani ýöne näil hususy bölek o adamlardan ýa-da guramalardan, firmalardan bu da şerýurdun kan bolup bilýär ýa-da beýleki ticari banklar bolýar, ýani hem täjirçilik banklar diýip aýdylýar ýa-da ona. Bilmedim täjirçilik dogry gelýärmi, söwdaýalyk bir näme many çykyp bilýär-de o taýdan ýöne commercial bolýar-da aýdym nemesi. Şo banklar näme eýe çykmaly, o banklar hem Türkmenistan içinde ýok bolan üçin eger Türkmenistanyň içindäki
asıl halk, yani buna eýe çıkmalı adamlar var. Yine ulun ve çördäki iş adamlar, yani bu esasy näme eýeleri boljak adamlar şolar. Eğer siz wagtynda eýe çıkmasanız daşından gelip owa eýe çıkacaklar barsa ýa-da daşyndaky investisiýa etjek bolýan nemeler var. Şahıslar ýa-da guramalar var. Olar dowamly peýläp durandyrlar. İzarlaya, peýleýärler. Şonuň ýaly bir ýurtda bir zatlar üýtgemezmi? Hawa biz hem şo taýdan hawa paýymyzy alsak, paý çıkarsak ýa-da özümüze diýe. Ýa şol pursat ýakynlaşýar hemme kim üçin. Eğer Türkmenistanyň içindäki gerekli adamlar eýe çıkmasa, daşynda eýe çıkacak adam gatykändir. Ve Merkez Banky o hazine bunu näme dipdiler, yani adam sayılamaz ýurdun içine barandan soň esasanam. Soň şonuň üçin ýurdun daşynda wagtyndan bir hereketlik boljakdyr hökman suratda. O hereketliliğe de hökman suratda gatnaşmalydyr. Bizim nämämiz Türkmenistan bir milli bolsun. Ýoksa häzir global dünýäde hemme zadyň eýesi boljak nämeler gatykän talyplary. Şonuň üçin olara ikinci näme bermeli. Yani esas nämäni orny birinciligi Türkmen halkynyň özüne bermeli. Eýe çıkmaly. Edil şoň ýaly. Eger şo zatlara eýe çıksaňyz, ine hazina da güýçlenýär. Hazina güýçlendikçe döwlet güýçlenýär. Döwlet güýçlendikçe halk güýçlenýär. Halk güýçlendikçe o hazina güýçlenýär. Şonuň ýaly gidýär. Ine Amerika näme üçin yıllardan beri hiç kime orun vermen gelýär. Guruluşam entem gaty güýçlü bunun içindäki guruluşy. Finans sistemasynyň guruluşy gaty güýçlüdür. Olam ine olaryň elbetde başgaçarak, ýöne ine o taýda hazinasy var, Fed var, soň merkez banklary, bir giden nemeler var. Ýöne o taýda sistema başgaçarak ýöne güýçlü. Bizimki hem edil onun kıyalak olmasa da beýleki Orta Aziýa ýurtlarynyňka meňzejek däldir hiç ýyly. Bu taýda Merkez Bankyndan döwletiň döwletiň diýmeýin, hökümetiň siýasaty gaty uzak boljakdyr. Döwletiň siýasaty belki näme bolup biler. Bile el tutuşmaly bolar. Ýani hökümetiň siýasaty bilen el tutuşman biler, eger bähbitleri dengelmeýän bolsa. Näme üçin Merkez Bank paýdarlardan meýdana gelen bir hususy bir guramadyr. Döwletiň gurýan, orta atan bir zady däldir. Ýöne Türkmenistanyň häzirki ýagdaýynda Merkez Banka ine hazina, şu wagt hazina ine guruldy. Şu hazina düýün tutýar hökman suratda başga bir zat tutup bilmeýär şu ýagdaýda. Başga bir zat düýün tutsa kontrolsüz bolup biler. Ýani Türkmenistanyň bähbidine bolman biler. Şonuň üçin biz şu bolmaly halak etjek bolýas işleri, yani düşünüşümüz boýunça ve ýalňyş düşünsem onu düzellerse, düzeltmekde kıyın näme ýokdur. Esasen şonu düşünmekdir, yani ýalňyşlygyna. Ve ikinci indi ýalňyşlyk meselesi açylandan soň beýleki eýeler var ine bu guramalaryň finans ugrundan o kamu diýip aýdylýar, public administration şo ugrlardan okanlar. Ondan soň bank, ya umuman finans diýip aýdaýyn, bank bolsun, ol beýleki maliýe bolsun, näme guramalar hemmesine şo finans nemeleri ine şu taýda olaryň bir eýe çıkmaly. Ýoksa olaryň yerine geçecek spesialistler ýene ýurtdaşyndan alınıp bilinýär. Ýurtdaşyndan kontraktyny gelip bilýärler. Yani Türkmen halkı etjek däldiyse onun yerine etjekler var. Ýöne dogry bolany bu taýda Türkmen halkynyň etmeýär. Yani 30 ýyl bitiren zatlarymyz izine almak islemerizmi, yani biz hemmemiz bolup. Yani şu wagtçaly näme ýitirenimizi hem bilemiz ýokdyk. 1 ýyl 2 ýyl bundan öňeçeli. Ýöne şu wagt gatykän zat ýitirdik 30 ýylyň içinde. Yani 30 ýylyň içinde şu wagt biz Polşany geçip bilýärdik-de, ildeşlerimiz Polşa gitjek bolup jan atýarlar. Polşa gitmäne gerek ýok. Ýöne yani bir zat var. Şu 30 ýyl ýitirenimizi görüp has köp işlejegimize gözümüz ýetýär. Gyska wagtyň içinde Polşany hem geçip bilýärse,
bizim potansialimiz Polşadan gatı uly. Gatı uly we daş döwremizdäki bazar hem gatı uly. Şonuň üçin şo zatlary dogry işletmek üçin ine dogry bir hazyna gerek, dogry merkez bank gerek. Soň galan zatlar onuň daşynda aýlanjakdyr. Indi şu merkez bankly mesele çykan wagtda merkez bank täze merkez bank öz nemesine siýasatyny ýöretjegi üçin hökmen suratda ine men merkez bankyň içine goşulan bolsatym, o manat zat şoňa meňzeş finansowy inemeler, aracı finansowy serişdeler ütkediljekdir hökmen suratda. Yani bu zatlara da nemetmeli. İş adamlar hem şoňa göre taýarlykly bolmaly da. Şonuň ýaly neme var? Aýdym meniň başga şu taýda aýtjak zadym. Soň ýanky sen aýtdyň iş dünýäsine hazynanyň bu taýda asıl maksady diýmän iň uly maksady iş dünýäsini dikeltmek. Ine biz aýdym bilen neme diýäs de dinleýäs iş adamlaryny. Bir kısansını dinledik. Kiçi ululukdaki ve orta ululuktaki hususy, yani şahsa değişli firmalar, iş yerleri hemmesine el koyulupdur. 2016 ýylda bular duzağa düşürülen olmalı. O duzağa düşürülüp şu adamların köp pullary ya da iş yerleri elinden aldı ya da pullar blokta dur şu an manat hökmünde yine bir zat hökmünde o pullarım köpsi eredi gitti yani yine biz şu zat yani eren pullaram izne täzeden dikeltmek yani merkez bank kurulsa şu atky yitiren yani iş yeri var iş yeri göz önüne tutulacak iş yerinin nemese bahası kımmatlylygy näçe bolsa şoňa göre şonuň öwezi de olunjak. Hökmen suratda ona merkez bank bilen edilýän merkez bankam öz manadyny basandan soň şu zatlara o ýerine ýetirilip bilinjek. Soň ine merkez bankyň güýji näçe güýçlü bolsa manadyň güýji şonça güýçlü boljak we Türkmenistan ykdysadynyň tiz ýerine oturulmagy ýani aslyna aýlanyp gelmegi, dönüp gelmegi tizleşjek. Yani ölen ykdysady nemeler, obyektlerin ya iş yerlerinin hemmesi ykdysadyýata goşulandan soň bu zat yani nemedir. Soň ýene aýdym bir zat bar şu taýda iň önemli zat da. Bu zatlaryň hemmesiniň güýji aslında anamdan gelýändir. O şu zatlara o ananılmasa yani doğru zatlara ananılmasa şu zatlaryň hemmesi doğru, yanlış olsa yani aýtdyk düzeldir biz onu. Doğru zada inanılmasa bu iş yöreyen däldir ve bank sisteması dünyanın en köp önam kazanan sistemasıdır. Bank sisteması. Onun içinde yani bank diýende her haýsynyň özüniň pulu var. Yani merkez bank sebäpli hemmesiniň pulu bir nemede aýlanýandyr. Yani dünyanın merkez banka benim pikirimçe ine Federal Rezervdir. Yani dollary basýar, bütün dünyada geçýär olaryň pulları. Dollarym bu ınamdır. Şu wagt dollardan hiç kim yüz çevirmeýänligiň sebäbi ınamdır ýoksa dollar bir kagızdan ibaret. O bizimki ýöne bizim nemämizde Türkmenistanda potansial gaty ýokary boljagi üçin ınamdan has köp zat bar o taýda. Biz ine döredip bilsek, ýöne bu zatlaryň hemmesiniň başlanýagy ine şu merkez bankdan başlaýan, merkezi bank diýdim, ýalňyş aýtdym. Hazynadan başlaýandyr. Hazynadan soň merkez bank nemedir? Öňe çykýandyr. Şonuň ýaly soň aýdym biz geçenki nemäň suraty goýduk. Hazynanyň häzirki ýani ýurdun daşynda wagtda işlejek nemesi prinsipini. Bu taýda häzir biz salgytlandyrmany häzirden başlamakçy bolýasa biz onuň üstünde işleýäs bir simulasiýa ýalyp pikir edim. Onun üstünde işleýäs ýöne onuň daşynda beýleki zatlaryň hemmesi hakykatçyldyr. Ýöne näçin salgyty nemetdik bu taýda häzirden aldyk. Türkmenistanda salgyt diýilen sistema ýoklugy üçin, ýöne bu zadyň gaty möhümligi üçin, ýani bir döwlet o salgyt ýani bir hazynasy bardyr, ýani hazyna bar. Şo taýda salgyt girýändir. Esasy nemesi dowamly hazynynyň gazancı salgytlardır.
O hazine de onun karşılığında adalatı veriyendir, önemi veriyendir. Garantiyanı veriyendir. Yani iş kuracaklara, o iş öğreteceklere. Indi şonun için biz bu sağlık sistemasını hazırdan düşündürüp hem biz özümüz hem düşünmeliyiz. Biz hemmemiz Türkmenler olup salgıt deyse kaçacağız. Yani salgıt aslında ulu bir möçver pulam değil. O az bir möçverde sen onu verdikçe senin hem işin devamlılık kazanıyor. O hem hazine güçleniyor hem devlet güçleniyor. Yani aydan zatlarım kaytalap durmayın. Yani salgıt bolmasa näme bolýar diýip soran ine. O salgıt bolmasa birinciden hazine yok diýmekdir. O hazine yok bolsa salgıt bolmaýandyr. O onda bunun yerine ine Türkmenistan'da prokuror diýdi, ine Kembe diýerler de o KB, MHM diýerler. Şolar gelip talap gidýär size. Olar bir mafya örülýär. Yani hazine yokluğu için hazinenin yerine geçerler mafya görünüşünde. O sizden devamlı o salgıt deyilen zat tebii bir zattır. Yani olaram şu tebii zatı sizden devamlı alıyor yöne yanlış alıyor. Almalı değil adamlar olan için yanlış şekilde alıyorlar. Yani bu tayda yine hazine olmalı. Hazinenin nemesinde salgıtlar katı az miktarda alınyandır. Yani aylık neme eden işine göre toplanacak pullar da bular prosent hükmünde mi ayrılıyor. Ütkäben bilýär, yani umuman köpleniş dengelýän prosent hükmünde. Indi hazine bolmasa yankı şahallar doldurýar. Şoň üçin şu şahallaryň döremeginiň hem öňüne alýar. Ine şonuň üçindir hazinanyň önem ýa-da adalat nemesi. Soňra hazinadan hemme kim çekiner, siyasatçı hem çekiner. En sonunda o siyaset etmek için onun pulu hazinadan çıkmalıdır. Şonun için o hazina ağası bolýar hemme zatın ya gepin gysgasy. Şu an Türkmenistan'da hayalet pikir etmeyen, hatta Türkmenistan'ın hazırki ýagdaýlaryny hiç deňeşdirmeň yani bu ýagdaýlary. Deňeştirseniz ýene-de aýaňyzda aşy nemeden ýalak, deýen ýalak bolar. Büdürersiniz düşüncelerde, fikirlerde. Şonuň üçin bunu düýünden täzeden diýip pikir edin. Yani Türkmenistany hazırky o nemesiz göz önüne getirseniz edilecek işler ortaya çıkıverýär öz-özünden. Yani bu diktatura sistemasyny ayırsanız soň edilmeli işler ortaya çıkýar. Iň edilmeli işlerin aslında o hazine iň birinci bolmaly zat. Ýöne bizim edýän işimiz näme? Bir ýagdaý bar, milli halas ediş döremeli. Yani ýagdaý sebäpli. Ondan soň milli halas ediş beýleki guramalar döredýär. Soň beýleki guramalar bir barlyk we gözlek işlerini geçirmeli. Olaryň netijesinde o hazinany sagdyn bir şekilde döredip bolýar. Ine hazinanyň nemesem şol umumy meniň aýtjak zadym, aýdyn senin hem ýadyňa düşen zatlar bar bolsa nemeler? Yani şu Merkez Bank'ından başlayayım. Merkez Bankı hazine şonu döretmek için katnaşyandır yöne Merkez Bankı'nı kemine esasen şu düşünyen hakiki iş adamı vardır. Ol halkın aladası, beylekin aladası onyalı iş adamı değil. Hakiki işi bilyen, işin nemediğini düşünyen iş adamları Merkez Bankı'nı kurmalı. Ve Merkez Bankı bilen hazine ikisi birlikte işleyendir, işleşendir, mecburdur işleşmene yöne Merkez Bankı hazine karşı bolýar. Birbirine karşı kuramalardır bular. Nirde karşı kurama? Yani bile işleşe yöne karşılaşan yerin yeri, birbirine karşı gelen yerin yeri. Hazine yankı köpçülüğe ilatı ya da özünün yankı baylıklarını kımmatlatmak için altyapısı deydi, köprüsü, beyleki zatları. Şu zatları ükçin etmek için ona pul gerek bolýar. O pulu kim basıp bilýär? Merkez Bankı basıp bilýär. On hazine Merkez Bankı'na yüzlenýär, maňa pul basıp diýär. Ýöne Merkez Bankı hem işe sonra uçudur Merkez Banklarının. Men bir pul basýan bolsam, nämen karşısında basaýyn diýip soraýar.
Hazine hükmanı soratdı. Şu basılacak pulun karşısında bir önümüm değil. Bir bazar ya da bir devam edip bilecek bir önüm görkezmeli. Bir iş görkezmeli. E, Elbette näme üçin bolup biler ýa-ni yol gurmak, köprü gurmak olar isle isteme önümçülük bolýar we yol diýsen ol 30 ýyl 40 ýyl ulanyp bilýär. Onuň üçin Merkez Bank pul bassa hiç bile problem olmaz. Onu Merkez Bankam düşünýär. Ýa-ni içindeki menajerler o zatlara düşünýär. Şoň garşylygynda basyp bilýär ýöne. Beýleki ýagdaýdan şu günkü günine koronavirus geldi. Hazine çıkıp Merkez Bankına koronavirus geldi. Adamlar öýde galdy. Men şolara pul berjek. Pul bas diýse Merkez Bankı basmaýar hiç gaçan. Yine bulan ikisinin ve doğrudur şol. Sebäbi Merkez Bankanyň eger pulu köp basan ýagdaýynda yankı emisyon netijesinde näme bolýar? Garşylygynda hiç zat olmasa inflasiýa bolýar. Niýazowyň döwründe ýadyňyzda bolsa 2 manat dollar 25 000 manada çykdy. 2 manat. 2 manattan 25 000 manada çykdy. Ol sen önümçülüğün ýok bolsun, virus gelsin, beýleki krizis, islendik krizis bolsa pul hümmetini şo derece gaçyryp bilmeýär özüm gysga wagtyň içinde boldy. Şo derece gaçyrmak üçin hükmanı soratdy. Pul basıldı. Özüm ummasız pul basıldı. Näme üçin basıldı? Sebäbi Merkez Bankı, Türkmenistan Merkez Bankı şol döwür diýmek bir adamyň diýeni bilen pul basýan eken, onu bas diýen adamam diýmek pulu bir gymmatlyk diýip pikir edýär. Ýöne Merkez Bankı pulu hiç haçan gymmatlyk diýen däldir. Pulu instrument görnüşinde görýändir. Ýa-da ýene näle bolýar? Sen maşyn bilen bir ýere gitjek bolsaň, bir barjak ýeriň bardyr. Onun için benzin olanyan, o benzin olanyan yakyan, o benzin senin şoň için olanyan. Merkez Bankam pulu edil şoň ýaly görýär, başga zat değil. Bir yerden bir yere gitmek için ulanılan bir instrument, yani benzin ýaly bir zatdır. Aracı da. Aracıdır. Merkez Bank için şoň ýaly. Ýöne Türkmenistan'da Niýazowyň döwründe näme oldu? Niýazow belki şol pikir edendir. Pul oňa zat, pul olsa baýlyk bolýar diýdi, pul bastyrdy. O pulam ýa-ni bazara sokulýar da, islesen islemesen pul bazara sokulýar, onu öýde ýa-ni nahar bişirende goşulýan zat däl pul içine. Pul bazara girýär, bir zat satyn alýan, näme satyn aljak bolsaň. Şol zat bilen bazara girýär, netije näme boldy? Türkmen manady, o bir döwür ýadymda bir mal satsaň, bir sunka pul bolýardy da, bir 7-8 kilo pul bolýardy da. Ine bu näme diýmek? Merkez Bank hiç kile kontrolsuz, hiç kile bir manasız, ýa-ni garşylygynda hiç zat olman bazara pul basypdyr Merkez Bankda. Bunu bir finans düşünýän adam ya da iş adamı şonu edip bilermi kemine? Şonu edermi? Etmeýär hiç gaçan. O näme diýmek? Ol ýa Merkez Bankı birinciden näme bolup bilmeýär. Bir döwletiň Merkez Bankı ol näme Merkez Bankı däldir. Merkez Bank ýa-ni döwlete değişli, hökümete değişli diýen ýeri ýokdur. Merkez Bankı birazcık tapawutludur. Yani özel değil ya, o hususu sözünden birazcık ütkeşkirak söz. Hususu değil de özel demek başka bir söz olmalı demini Türkmençesinden bilemem. Şahsı bolýar aslında. Şahsam Değil de yani o hususundan. Merkez Bankı'nın başka hilirek iş etkendir. Beyleki bankların işi bilen düýbünden, yani ikisi adı bank olanı bilenen Merkez Bank diýerler, ýöne Merkez Bankı beyleki bankların işinin yanında düýbünden başka hilerekdir onu edýän işi. Yani hazine bilen işleşen yeri ve karşı gelýän yeri hem şodur. Ve bu karşı gelmelerin erwet zady yoktur vatandaşlar. Eger hemme döwletde, istendik bir döwletde hemme adamın, hemme guruluşlaryň ýa-ni yuridik şahsların hemmesinin pikiri bir mengzeş olsa ve uğru bir tarapa olsa, şo yer hükmanı suratda, şo döwlet yetip gitmeli bolýar. Yani bankrot olmalı bolýar. Alacın yok. Yine estir şoň ýaly olandyr. Yeke düşünce var, gapma garşylyk yok. Oň ýaly döwlet gurulanok, oň ýaly döwlet bolanok, bolwan bilmeýär. Men näme estir bir döwlet diýip kabul edip biljekler. Mümkün değil. Birinciden komünizm diye. Komünizmde eyyem granitse düşüncesi yoktur emine. İçkili. Birem näme düşüncesi yoktur. Bay gariplik düşüncesi yoktur. İki sanı pikir olup bilmeyen yeke pikir olmalı. Indi şol mümkün mü? Nirde mümkün? Adam ölen sonra cennete ya dozağı iden altın komünizmde yaşap bilersin. Yani şoňa şol mümkün bir zat der.
Yine şoň üçin döwletiň içinde ýanky gapma garşy guruluşlar bardyr. Bile işleşip bilýändir, ýöne garşy gelýändir. Näme üçin? Balansy saklamak üçin. Iqtisady ýanky stability and sustainability diýilen nämäni gowramak üçin. Şo tebigaty gowramak üçin gapma garşylykly guruluşlar bardyr we döwlet gurulanda da edil şoň ýaly gurulýandyr. Hemme zady bir adam gurmaly diýen ýeri ýokdur. Dürli pikirde, üýtgeçik pikirlerdäki adamlar guranmagy bolup bilýär. Garşy agramlykda. Yine ınam meselesine geleli. Vatandaşlar, ınam meselesi nereden geldi? Yani näme üçin dollar? Dollar aslında kağızdan başka hiç sattır. Hatta yaksanam kendiyle kağızlar yalgolayan yandeldir. Yani hiç peydası yok dolların. Yöne näme üçin şonu biz bir gymmatlyk diýip hasaplayar, sebebi ınamdır. Inan ýaz, hemme adamdan ýaz. Sen ınan ýan beýle, ınan ýan olsaň sen ona berýän, olam kabul edýän bolsa, diýmek ınamly bir kağız ol. Indi o kağız ınam nereden gelýär? Şoň arkasında şonu gowrayan, şoň ınamyny gowrayan Merkez Bankı vardır. Amerikanyň Merkez Bankı Fed. Şonuň ınamyny gowrayandyr hemiçe. Ine şoň üçin näçe ýyldan bäri adamlar şoňa ynanyp gelýär. Ona sizin pikirinizçe näme? Kim şo? Washington döretdimi? George Washington yok. Ya da Trump döretdimi? Trump gowradymy şo dollaryň güýjüni. Ine siyasata goşulmaýa diýmek näçe 100 ýyldan bäri siyasatçy diýeniň 5 ýyl, 10 ýyl, bolýa Türkmenistan ýaly bir sistemada 30 ýyl diýeli. Bizde şu wagt siyasatçy üýtgen ýeri ýokdur. Şol niýazyp kim bolsa şu gün hem şoldur, geljekkem eger şu gidişinde gitse şoň ýaly biri bolar. Yani sistema şol bir sistema olan ýagdaýynda sen o taýda ynam bolup bilmeýär. Yine Merkez Bankı çoğun ýaly işleýär. 100 ýyllardan bäri dollaryň üýtgenini gördüňizmi? Niýazyň suratyny oýanoklar ýa da soň ertesi günden bir keýiň suratyny oýanoklar. Näme üçin? Ynamdan gaçýar şu zatlar puluň. Ne şonu gowraýarlar. İslendik ýerde. Hatta häzir Türkmenistanyň içinde men banktan banka dollar perewod etjek bolsam, Fed'in ruhsady bolmandan şonu perewod edip bilmeýän. Türkmenistanyň içinde ýa da Russiýanyň içinde ýa da Türkiýanyň içinde Türkiýanyň A bankyndan Türkiýanyň B bankyna dollar uğratjak bolup gör, Fed'in ruhsady gerek şoňa. Yani Swift nämesinde programmada gidip gelýändir. Lirada ýa da yerli valutada, valuta diýen ýa da yerli pulda o zat ýok. Yerli Merkez Bankı öz arasında gidiyor. Ýöne dünýäniň islendik ýerinde sen pulun olanýan olsa başka bir yer geçişlerde şo pulu batsan ýa da pulun eýesi olan bir guruluş, institut şonu kontrol edýändir. Şondan gizlenme atın, yine şu gün hatta aktualny bir näme de var o Amerikan nämesi, davası, şu mesele var arada. Yine şeydip bular ynamy gowraýar. Şu ynamy gowrap bilen üçin dollardyr. Ynamy gowrap bilen üçin hem Türkmenistan manatdyr. Men iş adamlarından sorak görün, haýsy şolaryň dollar bilen işleşjek, manat bilen işleşjek saýla diýsem, özüm Türkmenistanyň içinde işleýän adamdan soragyň, haýsyny saýlarsyn pikirinizçe? Haýsyna has koýup ynanyr? Ya aýdyň ýa SSR o döwlet däl diýdiň. Başlarsın bir zat aýtjakmydyň? Yok, aýdyr. SSR döwlet däl diýdiň, o hakykatdan döwlet däl, onda näme? Döwlet dälde näme diýip sorar. SSR bir hökümetdi, o döwleti bolmaýan bir hökümet. Şonuň üçin hem o döwlet ýok bolsa, o taýda hazina da ýok. Yani hazina ýok bolan üçin hem SSR iň soň ýykylmak mejburiyetinde galdy. Yani pikirediň hemme kim ynanýa, işleýär. Hakykatdan hem ynanýarlardy, işleýärlerdi. O özlerine göre bir cennet o döretdiler. Ýok zady bar edip görkezdiler. En sonunda yıkıldılar yani. Edil şonuň ýaly ýagdaýy Türkmenistanda da bar. Gaty meňzeşdir. Yani döwlet ýok o taýda bir hökümet bar diýeli, o hökümet diýip goşadyrnaň içinde aýtjak, o bir mafia sistemasy bolupdyr yani. Yani guramaçylykly jenaýetçi topar bolup. Başka hiç zat däl, başgaça ady bolup bilmeýär. Bu zadyň hem hazinasy bolup bilmeýär-de. Şonuň üçin hem o hazine ýok bolsa döwlet bolup bilmeýär. Döwlet ýok bolsa onda halk eýesizdir ine. Şu wagtda çelliň iň bärkisi ine koronavirus bardy şu wagt. Hazine bolan bolsa-da o koronavirus şu jemgyýetdäki nemäniň bozulmagyny islemesdi. Günlük ýaşaýyş, rutin bir neme bardyr.
Hazine rutin nemeler gat gowy görýändir. Şoň bozulmagyny islemez. Şonuň ýa-da bozulsa da tiz wagtyň içinde täzeden öňkü rutinine aýlanyp gelmegini isler. Şo zatlar ine pikir edin, häzir korona bar, hemme adam ölýän bolsa, şoň gorulmaýan bolsa diýmek döwlet ýok. Ýani döwlet ýok diýip aýtmakda emetmez. Ýani biz ýadamar, ýöne Türkmenistanda döwletiň ýoklugyny suwd edýän gatykän zat bar. Hatda hemme zat suwd edýär. Ýani daşa şo Türkmenistanyň içine baryp daşyň ýüzüne seretseň şolam aýtjak, ýani Türkmenistanda döwlet ýok diýip. O döwletiň ýoklugynyň asl sebäbi nemedir? Hazinedir. Soň ýene bir zat bar aýdym, ine Türkmenistanda birja diýip bir zat bar da. Birja aslında gowy zat, ýöne bularyň guran birjasy gaty erbet, ýani şu hazinadaky diýeli, hazina indi ýok, hazina ýok, ýöne hazina ýok bolany bilen hem o taýdaky baýlyklar hiç ýere ýitenok. O baýlyklar alýarlar, birjanyň üstü bilen daşyna çykarýarlar. Ýöne şu birja hökmän suratda birinji nowatda ýapyljak zatdyr. Onun yerine doğru bir neme kurulacaktır, doğru sistem, o doğru sistemada döwletiň kontrolü az olacaktır. Döwletiň kontrolü diňe içindäki öndüricinin bähbidini gorajak şekilde olacaktır o birjalarda da. O birjalar hem ýene de hususlar, ýa-ni bir topar nemeler, birleşikler var, o bileleşikler bolýar. Şolar şonuň ýaly nemeler üstü bilen geçer. Yani kimler neme diýen bolsa, döredýän bolsa. Yani o döwletiň kontrolünde bolan bir birja sistemasy bolmaz. O soň ýene konvertasiýa meselesi ýene bir görlähek diýen halmyradan aýdyşýarlar. Bir topar kellar goýýarlar da, yani hemme bütün ýollary şo taýdan geçerýärler diýerler. Ýöne beýlek tarapdan hem ýurduň içi neme bar ýa, tozup çakşap bar ýa, ondan hem habarlar ýok we habarlar hem bolmaz sebäbi. En sonunda belli bir miktarda bir adam, iki adam o zehirlep bilecek derecede pul akıp dur o taýdan. Yani halkın ve iş dünyasının şu an bir göz yetirmeye gerek bu taýda. Yine göz yetirmeseler o iş dünyasını daşından almak gaty ansatdır häzirki döwürde. Sebäbi global bir dünyada ýaşaýas. İş dünyası dünyada bir-birine gaty meňzeşdir. Türkmenistan hem gaty uly bir pursatdyr, yani. Göz ýaşyňyza seredilmez ýurdun içine barandan soň. Ýöne biz ýurdun içine barmakada bir belli başly programmalar boljak, şoňa görä taýýarlyklar boljak, yani o mesele barada. Yani nädip o iş adamlary goşandan goşup bilmeli. O näme etmeli, olaryň üstüne düşen borç neme vardır. Soňam ýine o günlük 1 milyon 2 milyon dollar pul aýlayanlar o baýmykan diýip pikir edýär. Ýöne täze Türkmenistan potensialini görenok bu adamlaryň köpüsi belki. Görýär de o umydy kesilen bolmagy mümkin. Ýöne şo zatlaryň hemmece neme üstüne goşulup o täzeden geljekdir izine. Şonu aýdaly ine bu hazinanyň guruluşan aňyrky o uğramaçılıklı cenaýetçi toparynyň soňunyň ýaklaşýanlygynyň bir alamaty hökmünde kabul etmeli. Hemme ildeşlerimiz, düşünenler we düşünmeýänlerim, düşünmeýänlerim ýoş düşünüp urajak sebäbi şu hazine bolmadan hiç zat ýöreýän däldir. Hazinedir hemme zat. Yani hazine iň başlangyçda o satmana mümkinçilik beren, yani satmana o satyn almagy diýilen bu neme var ya, işi döreden zat hazinedir. Şu hazine bolmasa bir döwletiň içinde hiç zat satyban bilmeýäňiz, satyn alban bilmeýäňiz, yani hazinanyň ruhsat bermegi meselesi däldir bu, ýöne guruluşy taýdan şonuň ýalakdyr bu. Yani hazine bolmadan edilýän däldir. Etseňiz hem gaty howpludur, yani pikir edin bir döwlet ýok, yani Owganistany pikir edin häzir. Owganistanda o sistema dolu çöken ýagdaýda. O aýdym. Türkmenistan'ı mysal bersen hem gönüş oldu. Aslında o Türkmenistan'ı mysal bersen bolýar, ýöne meniň aklym şu täze Türkmenistana gidýär-de. Öňkü köne Türkmenistan meselesi gaty neme
fikrem etmeli däl, düşünjegem bolmaly däl, sebäbi ol düşünerden geçipdir. O Türkmenistan ýagdaýy we dol ýok bolmana dogry gidip barýar. Yani bärkisi bir koronavirus da bütün dünýä arkaýynlyk bilen göreşip bildi. Şoňa garşy yani Türkmenistan gaty maskara boldy. Gaty ölýän adamlaryň sany kän biz iň az minimumda hasaplap bilýäs. O çaklama hökmünde hasaplaýas ona. Dol bilinen ok. Yani dolu bilsek o gaty gorkunçdur sebäbi yani tek şu Türkiýede ýaşaýas biz. Türkiýede ýaşap bir tanışymyň owa bir 5 sany tanaýan adamyň ýok bolanyny ya 10 sany ona çelle aýdýarlar da tanaýan 10 adamym ýok boldy diýip aýdýar. Türkiýede men entek tanaýan 10 adam ýa-da bir adam ýok boldy diýen daş döwremden adam eşitmedim. Diýmek o gaty maçda gaty uly bolmaly. 10 miňlere de ýetýän bolup biler ýani ölenleriň sany. Ve bundan soňky dalgalarda, tolkunlarda nähil boljak bolan belli däl. Şonuň üçin esasanam iýleşler o edip bilseňiz hiç daşara çykmaň. Çağalaryňyzam oku uğratmaň. Iň esasy şu keseli daşaýan çağalardyr. Näme üçin diýseňiz çağalar aýakda geçirýär bu keseli. Ayakta geçirýänligi üçin, ayakta geçirýän diýmek näme diýmek? Çağalara bildirmeýär o kesel. Ýöne şonu bir näçe gün endamynda daşaýar, gezdirýär şol virusy, ýaýradýar. O öýüňize getirse, öýüňizde 30 ýaşyň üstündäki adamlaryň hemmesini heläni çykarar ol. Helak eder. Şonuň üçin çağalaryňyzy okuwa iyi bermäň, iň az şu bir 2 aýaly gitmeli däldir. O iyi vermänse barur Türkmenistanda döwlet diýilen bir zat ýok. Onu uğradyp özüňiz allap ýöremäň. Boş ýere jan ýitirersiniz. Ýakynlaryňyzy ýitirersiniz. Onam aýdaýyn diýdim, aýdym. Aýdylmaz zat. Böyle kemine menen bir iki sany belliligim bar, şolara aýdyp geçeýin. Yankı mülk meselesi vardır vatandaşlar. Aslında şu Türkmenistan'da öňem aýtdym, ýene bir sapar aýtylaýyn. Şu yer, toprak, yankı daşy bolsun, çägesi bolsun, hemme zat halkyň aslında. Halk diýende bizinki diýip pikir etmeň. Nesilem bar, şolan kam ol. Menki diýmem, näme diýip ýörmem, begenip ýörmem. Elbette sizinkidir hem ýöne çağalar, akdyklar olan nesil hemme geljeň hem şolaryň kam, şo zatlaryň pikir etmelidir. Yine eýesi şolardyr. Şoň üçin o zatlar şu gün pikir etmeň, bu hökümet geldi, hawa emme zady istegine göre ulanýar, olan bolup galdy diýip pikir etmeň hiç kaçan. Olan atlançadyr. O zatlaryň elinden alınjakdyr şolan. Hemme elindäki şu zatlar. O şoň üçin guruldy hazyna. Şu tarapy gidýär. O elinden alınýar, elinden alınandan soňra hazyna onu tutup özünde näme etdi? Ine yankı näme vardır? Kemen aýdyp geçse döwletiň esirde kontroly, ýenesi bir döwletiň yankı budjeti galdyryp bilmeýän şu zady. Ben şu gün men Türkmenistanda kelleme sığanok nädir bir yankı pataňa da buğdaýyňa, suwuňa, toğuňa hemme zadyňa şol seretýärmiş. Şol işi gurnap bilýän bir gurama barmy Türkmenistanda? Mümkinmi? Amerikada barmy şoňaly gurama, Ýewropada barmy? Hiç bir ýerde şu gün eçeline dünýäniň istendik döwletine seredip görüň ösene ösmedigi tapawdy ýok. Hemme yankı döwlet tarapyndan suwu, gazy, togu, beýlekisi, işleri, guruluşy ýa-da bank sistemasy hemme zat döwletiň elinde bolan ýeri ýokdur, sebäbi hiç bir gurama onu başaryp bilmeýär. Hiç bir gurama başaryp bilmeýär. Sebäbi budjetiň galdyryp bilmeýär şu zady. Onu etmek üçin nalog belki adamlaryň yankı girdejisiniň 150%, 200% nalog bolmaly bolar. Ine şonda belki garşylap biler o budjet. Başga hili mümkin däl. Şoň üçin näme etýär? Hususy eçilik diýilen düşünje çykdy. Ýa-da döwlet yankı guruluşlar, döwlet institutlary näme etýär? İşleri aýdaly elektrigi ýa-da internete bir näçe şahslara, bir näçe firmalara diýeýin, şolara berýär, şolar seretýär. Sebäbi başaryp bilmeýär şonu. Özeden ýagdaýynda diňe bu ýetke bolýandyr. Nämede defitsit bolýandyr pastaýanly.
Budjette defisит bolýandyr. Yani bu zatlar näçe tapar gaýtalanıp bankrot bolýarlar, soň akıl etdiler. Yani soň diýenme meýän bir 100 ýyl bolup gelýär. Yani akıl etdiler. Şol wagt düşünýär, düşünjeler çykyp başlaýar. Ýöne biz entegem näme diýäs? Hökümet eder, döwlet eder. Ýok, oň ýazda. Onu başaryp bilýän gurama şu neçe bolmady. Her haýsynyň öz işi bardyr. Ýine hazynaňam iň esasy, ýani ýazylandyram, hususy eýeçilik. Açık bazar, hususy eýeçilik, ýine şolaň netijesinde öz işlerini ýeňilleşdirýär, sadalaşdyrýar. Ýine şo ýagdaýda iş edip bolýandyr. Siz gözüňize getirin, bir iş etmeli, gaty çylçyrymly bir zat bolsa hiç kim şoň ýanyna da barýan däldir, işlemem bolmaýar çylçyrymly bir zatda. İşte hemişe sadasından sadasy tapylmaly bolýar. Tapmaly bolýan, başga alaýyň ýok, özçek bolsa. O ön kyýalyna näle çylçyrmyk da şol hayvanı tutmak üçin ýeri gazýatdylar, o ta hayvan düşýär, soňra alyp öldürip ýetdiler. Ýöne soň öwrendiler, hayvany öýünde bakyp ýetişdirip başladylar. Hayvan ýanyndan aýrylan ot ýanynda ýaşaýar, isläni wagtyň öldürip ýep bilýär. Sadalaşdyryp dursa şo zady. Yani täze Türkmenistanam edil şoň ýaly. İstendik nämeden? Yer, mülk, hususy eýeçilik. Ol yer, toprak nämenki däldir, döwletiňki däldir. Döwlet sizsiňiz, watandaşlar. Döwlet şol maşgalydan başlaýar. Şu gün näme üçin 2 milyon adam daşynda? Hazynaň peýdasyna mı, zyanyna mı şo zat? 2 milyon adam daşyna çykdy. Sen 50% adamyň içindäki adam hazynaň ýene bir zat aýdaýyn. Adamlar hem şol wagtyň özünde ilat hem hazynaň bir baýlygydyr. Sen şo baýlygyň ýarysyny daşyna uratsaň, haýsyň hazynany alyp gelýän şu günde hiç kim. Ya da haýsyň hazyna üçin, ya da hazynaň ýanky topragyny goramak üçin, tebigatyny goramak üçin bir ýolny gurup berýän ya da köprü gurýan hiç kim. Hiç kim edenok şol işleri. Eger şonu düzeltmek üçin hazyna adamlara pul paýlanyp, o hazyna adamlara ýeri, topragy şoňa berýär we garant berýär we goraýar şonu. Sebäbi adamlar şoň ýaly eden ýagdaýynda näle kynçylyk bolsa bolsun daşyna çykmaýar hiç bir adam. Nädip sen o taýda ýeriň bar, ekip bilýän, mal bakyp bilýän, ya da jaý saldyň, gastinsa saldyň, şonu işledip bilýän, ya da bir bazaryň bar, iş ýeriň bar, hususy öndürip bilýän, satyp bilýän, daşyna satyp bilýän, içine sat, iç bazara sat, tapawdy ýok. Şol işleri edip bilen bir adam daşına gelir mi? Yani gelmez ya. Ve şoň ýaly iş eden adam, önümçülük eden adam en azından 500 000 adama iş verip bilýär. Yani aslında biz görüp bilemiz o. Yani Türkmenistan ýaly bir topragy taşlaýas, daşyna gaýtýas da. Berde ananyň Türkiýe bolsun, Russiýa, başga ýer, dünýäniň ýerinde bolsun, ondan tapawdy ýok. Türkmenistan'da ýöne bir zat bar. Hazyna öz işini eden olsa, şu günküden 10 esde, 100 esde gowy ýaşaýar. Her bir Türkmen şoň ýaly ýaşap bilýär. Yani öz işini doğru etmek demek hazyna işlemeli demek däl. İşi, jogapkärçiligi, ýanky girdejini şol watandaşyň üstüne atmalydyr hazyna. Ne şolar etmeli hemme zady. Hazyna da salatyny alýar, şoň garşysynda olan işlerini aňsatlaşdyryp berýär we goraýar, şonu garant berýär hazyna. Owa. Şol mülk meselesi şoň ýalyrak watandaşlar ýani o taýda hökümetiň, prezidentiň, döwletiň bir zady bardyr diýip pikir edip näme edip görmän, ol hemmesi hazynaňkydyr, onu şol izine eýelerine hazyna hukman suratda gowuşdurar. Hawa şu Başka aýdym. gelip bolan bilmeýär. Şonu täzeden aýdal başda da aýtdyň, häzir ýene de aýtdyň. Ýine esasen deme fokus edildi. Ýine kiçi ululukdaky, orta ululukdaky kärhanalar ýa-da iş adamlarynyň ýitiren zatlar bardyr. Ýine şo zatlaryň izine almagynyň, ýa alyp biljeginiň asyl nemesi hazynadyr. Hazyna bolmasa ýene de alyp bilmeýäňiz, o şu hazyna şonuň üçin guruldy, ýani şo zatlary täzeden dikeltmek üçin ynamy gazanmak isleýär hazyna. Ynamy gazanýar, ondan soň ynamy gazanandan soň iş ýöreýär, iş ýörenden soň hazyna salgyt gelýändir. O salgyt geldikçe hazyna güýçlenýändir. Şonuň üçin pikir etmäň, bunyň arkasynda bir zat bardyr diýip o näme
Bilim derecesi adamların näçe azaldıkça şonça da näme gidiyor? Conspiracy diýer, konspiratörlük mü näme diýler? Ya Türkçede komple diýer, komple teoriýa. Yani bilim derecesi azaldıkça şoňa gidýändir. Ýöne bu taýda bir halka görünüşinde bir iş vardır. Hazyna esasanam owa kiçi we ululukdaky kärhanalar, iş adamlar, iş yerleri gerektir. Şu iş näme diýen gerektir. Ulularam gerektir. Yani ulular öz özünden döreýe güýçlü bolýarlar. Elmydama ýöne şu iki gatlak hökmen suratda kömege mätäçdir. Yani köp wagtda, yani esasen krizli wagtlarynda. Krizli wagtlarynda da o hazyna kömek edýändir şolara elmydama. Beýleki ýurtlara ine korona wakasynda bir näme edip görüm. Edil şonuň ýaly häzir hem krizisli bir wagt we allanılan bir näme bardy, gatlak bardy, iş dünýäsi bar. Olam kiçi we orta ululukdaky iş nämeleri. 2016-njy ýylda, 2018-nji, 19-njy ýyla çelli elinden alınıpdyr hemme zatlar. Ine şo zatlar täzeden gaýtaryp berilmeli, o zatlar hem gaýtaryp bermek üçin ine hazyna diýilen guruluş gerek. Hazyna edip bilýär bunu, başga hiç kim edip bilmeýär. Başka bir edip berýän olsa onda onuň arkasyndan bir zatlar gözlän bir bähpi çardyr diýip. Ýöne hazynanyň etmeli işi, iň soňunda hazyna şolar bilen bir tor şeklinde iş edýär, dowamly iş edýär. Hazyna bir adam däldir, şahs däldir ve kärhana da däldir yani aslında hazyna. Hazyna tebii şekilde ortaya çykýan bir nemedir? Döwletdir. Döwletiň özüdür. Başka hiç adam däl, döwletiň güýjüdür. Ine şo güýjem biz häzir guramaçylyk jenaýatçy toparyň elinden aldyk. Onam dogry o işledip biljegimize ynanýas. O ýalňyş işleden yerimizde de o ýalňyşymyzy aýdyp bilýän adamlar, ildeşlerimiz çyksa o gaty näme bolarys, beýenersiz biz bu işe de. Ya şu wagtda çelli şu edilýän işleriň o ýalňyşlygyny aýdýan adamlar çykmady. Biz bu taýdan iki näme şüphelenýäs, ya biz ýalňyş gidýäs ýa da jemgyýet o gaty şo derejede iza galan diýip o ikisi näme bar. O ikisi bolmasyn bizim nämämiz, islegimiz. Ýöne ýene hazynany iş dünýäsinde şonuň ýaly edip baglaly. Esasy yer şo da yani ýurdun içine baranda öz mal mülklerini izini alacak adamlar gatykändir. Diňe ol nemelerem däl aslında ildeşler. O şol ýanky kiçi we orta ululukdaky kärhanalar däl. Onuň daşynda şahslar hem bar. Öýü meselem Aşgabatyň o elitkalarynyň proýektiniň nemesine güzergahyna düşüp öýleri ýykylyp ondan soň ýerine hiç zat berilmedikler bar. Ine olaryň öýleri täzeden o nädibem bolsa şoň özü dolunmaly. Ýa-da maşgalalar bar ine nemeler aýdaly. Maşgalalar dargatda ine guramaçylykly jenaýatçy toparyň nemesi bilen eden etdiligi bilen dargan maşgalalar bar. Ine şol maşgalalary täzeden ayağa aldırmak için yine de bu taýda hazyna näme işe geçecektir. Yani hazynadır aslında bu zatların arkasında duran. Ara bir näme komissiya, komitet ýene bir zatlar goýup biler. Yani esasy bunun awtory hazynadır bu zatlaryň. Şonuň üçin hazynyny gaty näme kabul etmeli biz. Hemme zadyň özü diýip kabul etmeli ve ynanmalydyr. Inanmalıdır, seher şu hazyna etjekdir hemme zat. Şonuň üçin inanmaly biz buna. Şonuň ýaly aýdyn. Yine bir zat var. Yani şu gün ulu Türkmenistan'da yani iş edýän ya da pul aýlayan adamlar var da. Bir işler edýärler. Yine şolara da ýatladyk geçeli edýän işleriňiziň näme dokumentiniz bar bolsa, edýän işleriňiz hakyndaky nirden ruhsat aldyňyz, näde etdiňiz, näçe çykdyjyňyz boldy, şo zatlar hem bellep goýun. Ertir hazyna sizden hukman suratda sorar. Häzirden toplap başlandy ýa-da.
beýlekler hem işini ýitirenler hem şuňky işläp berenler hem. Soňam käbir iş adamlary diýip aýtjaklar, olar o korrupsiýaga garşy iş edýän bir adam ol bilemok näçe derejede kellesi işleýär. Ýok yerden bir zat döndüren bolsaňyz ýa-da ilatyň hakyny ýyp bir zat döndüren bolsaňyz, onam ertir hazyna gelen onaty şoň jogabyny berip bilýän bolsaňyz, onda 100 ýaşaň. Berip bilmeýän bolsaňyz, ol siziň hakyňyz ýok. Ol bähbidin olan ölen beýlekiň bähbidi ýokmu? Hemmeňem öz bähbidi bar. Bu zatlaryň hemmesine ine hazyna jogabyny sorar, hukmany soratda. Tebigat zaýalanyňyz bardyr, beýleki bardyr, guruluşy edilmeli, däl ýerde guruluş edip ýanky jaý nämedenler bardyr. Tenderlere gatnaşyp, tenderlerde her hili oýun gurnanlar bardyr. O zatlaryň hemmesine hasaplat bilýändir hazyna. Ol hiç hili problemasy ýok o zatlaryň. Şoň üçin şoňa garşy özüňizi eger hakyky arasda işlän bolsaňyz, arastalygyny görkezip bolýar, siz tuğ edip bilýäňiz. Ýok, ýalňyş işläp ýene hakyny ýyp, ýani öz bähbidin üçin ýa-da başga bir ýerlere, ýani paraxorluk meselesine girişip şoň ýaly korrupsiýanyň istendik görnüşi bolaýsyn. O zatlar eden bolsaňyz hem o ýalňyşyňyza hazynaň özü size suwd edip berer. Yani soňam jogabyny berersiňiz, o çykaryp berer size näme diýilýär şoňa. Faturaňyzy. Şonam aýdyp geçeli. O näme diýip pikir etmeň, o men edaram, ýene edarasy ýok, oň ýaly bir zat ýok. O hemme adam hazynaň ýerindäki zatdyr. Oňa ýanymyzdakylar düşünmese de, ene daşynda düşünýän adamlar bar ekenine işläp berler o meselelerde. Hawa ine hazynany bir demde şunuň ýaly düşündirip bilýäs, ýani biziň ýagdaýymyza gerekli şekilde düşündirip bilendiris diýip umyd edýäs. Ýöne bundan soňky işleriň köpüsi diýmeýin hemmesi hem hazynyň daşyndan aýlanjakdyr. Merkezinde hazyna bardyr. Soňam aýdym ýene bir möhüm bir zat bar, şonu aýtmak ýatdan çykdy. Ýani o nemede ýazýar da, ýene de bizem dile getireli. Indi hazyna şu wagt häzir ýurdun daşynda gurulan hazyna komitet hökmünde guruldy. Soň bu ýurdun içine baran wagty ýurdun içinde eýen bu diňe hazyna we maliýe bolup geçjekdir. Komitet hökmünde däldir. Sebäbi dolu özüne bürönüp işläp başlajaktır. Ýöne biz şu taýda häzirden bunuň düýbüni tutýas hem tanıştyrýas ýani. Sebäbi bunu ildeşlerimize 30 ýyldan bäri tanıştyran adam ýokdur. Men muňa onan ýan sebäbi maňa Türkmenistanda hazyna bar diýip aýdan adam ýok şu wagta çelli. Indi şu ýurdun daşynda gurulan komitet görnüşi, ýurdun daşynda ýene gurulan o täze Türkmenistanyň guruju guramalary bardyr. Ine guruju hökümet bar bunyň içinde, guruju guramanyň. O milli halas ediş iň başda gelýär, şol başladyp bildi hemme zady. Yani şonun nemesi boyunca notariusu şoldur, yani şu wagt edilýän işlerin. Milli halas ediş komitetidir. Ondan soň nemeler var, M2 var. Soň bundan soň ýene bir näçe guramalar dörediljek ýa-da döredilip entek aýdylmaýan guramalar var. Bularyň hemmesiniň finansyny ine hazyna etjekdir. Soň bu zatlaryň arkasynda kim var, kim töleýär bu puluny zat diýip şüphelenmäne de gerek ýok. Ine şu zady ine men çykyş edýän bolsa, men edýän çykyşmam ýene de bizim täze Türkmenistanyň içinde döräp, güýçlenip döwletiň asly güýjüne eýe boljak hazyna finans edýändir bu zatlaryň hemmesini etjekdir. Şonuň üçin bu zatlar ine finans etmek üçin bizim belli başly bir girdici neme kapılar bar. Eýem köp wagtdan bäri ýöne bu işe, yani bu daşyň aşagyna ine ýöneköý bir ildeşimizden tutun iň ýokarky düşünjeli adama çelli nemetmelidir, eline atmalıdır buna hökman suratda atmalysyňyzdyr. Sebäbi döwletiň bundan soňky, yani guruljak döwlete nä derejede eýe çykjagyňyz ine şu ýerlerde belli bolýar. Bundan soň o täze Türkmenistan gurularmy, gurulmazmy, ay gurulmaýa mümkin däl diýip ol nemäniň näzi bardyr, o jahiliň, bilimsiz adamlaryň näzi bolýandyr. O näzden etmeli däl bu saatdan soň
Täze Türkmenistan arkasında üstün akıl vardır. Üstün akıl o kurulup kurulmajany öňünden karar berendir bu zatlara. Şonuň üçin o gurullar gurulmaz diýip nemetmeýäňiz, o Täze Türkmenistanyň gurulup gurulmajany düşünmek üçin bilmedim, iň az 400-500 kitap okamaly diýen. Şo kitaplar okan bolsaňyz, gelip aýtsaňyz, ondan soň bizem iki kulağımız sizde hükmünde dinleriz. Yani ondan öň bunun arkasında yeniden o üstün aklın varlığını aşağı çizip geçecek bolýan ve hazina hemme şu zatların hemmesi bir üstün aklın bir önümüdür. Yuvaş yuvaş nemel etini parça parça ayıracaktır aňyrdaky o zalim sistemanyň. Yani şonuň üçin ne gurucu guramaları var. Täze Türkmenistanyň gurucu guramalarının finansyny o hazine ve maliye komiteti etjekdir. Şonuň üstü bilen geçecektir. Yani resmi ýagdaýda boljaktır bu zatlar. O nira nähili pullarym o sowulýanyny nemesini iň azyndan görüp biljeksingizdir yani. Bu zady arkasında işlejek, o işleyen, yetiştirilýän adamlar var. Şonuň üçin bu adamlaryň wagtyny aýyrýarlar. Olaram işleýär, işiň daşynda wagtyny aýyrýar gelýärler. Bu işi ýöredýärler. Bu işler şo şekilde ýöne biz bundan soň ine bu nemäniň kömegi maliýeleşdirmekçi bolýas biz bu zatlary. Ýeňişleýin we düýple we kontraktny. Täze Türkmenistanyň guruluşunda o zähmeti geçen adamlar bilinsin. Biz şonuň üçin bu zatlaryň hemmesini arhivläp, ýörüýte dokumentasiýa işleri arkaly amala aşyrmakçy bolýas. Bu zadam şu taýda belläp geçeli. Bundan soňky nemeler şo zatlary düşündirmekçi de biz giňişleýin. Ýöne häzirden ine umumy sahada düşündirişi şu bolsun. Aýdym. Senem aýtjak bir nemäň bar bolsa soň ýuwaş-ýuwaş biz temamyzy toparlaýaly bugünkü nemämize. Mene aýtjak zadym ýok ýa-ni şu bolanok diýenler aýdaýyn ýa-da siz ediň biz bararys diýerler. Siz ediň biz näme deriz. Onu siz watandaşlar sen onu aýtsaňam aýtmasaňam biz onu etjäs. Ýani ediň diýip buyruk bermek gerekdir. Ýani biz şonu etjäs we borjumuz. Men bir Türkmenistanyň watandaşy bolup şo taýdaky bolýan ýanky bir düzgünçilikler diýeň ve näle bolup biljegini men şonu görüp bilýän. Men şoň üçin men işlärim. Yani onu sen aýtsaňam, aýtmasaňam garşyk beýleki o tapaw diýok. Men şoň üçin işlärim. Onu birinden buyruk alyp etmek gerekdir, görüp bilýän şo zatlary. Şu günkü ýagdaýda Türkmenistanyň gidişini men onu diňemen däl, hemme adamam görüp bilýär, ýöne näme üçindir ertir gowy bolar diýip pikir edýärler. Ol aýdaly 5 ýyl öňküden şu günkü gün has agyr ýagdaýymyz. 1 ýyldan soň hasam agyr boljak, ýene 5 ýyldan hasam agyr boljak. Şonu görüp bilmeýärde näme diýär gowalar diýär ertir, belki gowalar diýär. Onu men ol adamlara aýdaýyn, ol gowalar diýip garaşmak diýmek şu diýmek. Men birem düşündüm. Bir gün özü bolar diýip garaşyp gördüm. Ýani nahar bir şerde ikemine garaşdym, bişmeýän eken. Bir zatlar etmeli eken şoň üçin. Soň edip gördüm, bişdi, men özüm nahar bişirip bilemokda. Ýöne men şonu edip gördüm, bişirip bolýan eken. Ýöne garaşsaň bolmaýan eken. İstendik işem şoň ýaly. Ve berde bizim edýän işlerimizde şol öňe oňaly däl, ýöne Milli Halasyz Komiteti ilan edilenden bäri her bir zadyň tertip düzgün, her bir zadyň kanunçylygy var ve her bir zadyň plany var ve biz şu plan boýunça gidýäs. Bir ay soň hem boljagynyň köpüsini häzir aýdyp bileriz. Ýöne howpsuzlyk meseleleri ve ýanky oýunlara garşy özümizi goramak üçin diýen edilýän oýunlar var da, halkyň aňy bilen oýnaýanlar özleri. Ine şoňa garşy özümizi goramak üçin hemmesini aýdymyz ok. Ýöne 5 ay soň näme bolýaýyny, näme bir ýagdaý bolar diýip aýtsaňyz, häzir şu zatlar plany var. O planlara yetilmek var, yetilmemek var. Yetip bilmedik yerimizde täzilden işleýäs. Biz hemme zady bilýäs diýemiz ok. Ýöne islendik sonra o jogap tapyp bilýäs. İslendik sonra öwrenip bilýäs, problemany düşünüp bilýäs, öwrenip çözüp bilýäs. Ine şo adam yeterlidir Täze Türkmenistany gurmak üçin. Arkamızda kim var, haýsy döwlet, näme güýç var? Arkamızda güýç var, elbetde onu gizlemiz ok.
yani kimine mi aydık geçti? Akıl diyen bir güç var. Yine şoňa arkamızda ýaýas we gidýäs şoňa. Onu siz etme, siz edin barar, gelseňiz hoş gelersiniz edilen soň. Türkmenistan hemme adamyň, men ýa başga biri, hatda Milli Halas Ediş Komiteti hem garşy çykyp bilmeýär sizin ota gelme hakyňyzdyr. Tebii hakyňyzdyr. Türkmenistan watandaşy bolup çot aýda doğulan adam, her bir adam. Ýa-da soňundan men watandaş boljak diýip käbir şertleri bardyr. 3 ýyl, 5 ýyl ýaşamalydyr, belki bir investisiýa bolmalydyr, belki näçe ýani nalogyň nämesi bardyr, şo nalogy tölen soň watandaşlyk hakmy gazanýan, ondan soň komissiýa bolar. Olan watandaş bolup biler. Ýani hiç kimiň hakyny näme etmek, o sizin hakyňyz elbetde. Ýöne edin diýip aýtmak gerek däl, onu aýtsaňyzam aýtmasaňyzam etýär uzadyr. Ýani gurýar täze Türkmenistany. Başka işimiz näme kemine? Bütün işimizi koyduk. Täze Türkmenistan guruldy diýdik. Bolýan da hoşlaşa Bolýa. wagtam köp boldy, uzun bolsa kendiňden o videolar. Bolýa, aýdym. Sağ ol, ildeşler size de sağ olun. Bolýa sağ bolun watandaşlar, kemine sağ bol sana da.